Aşgabatyň häkimetleri awtolog eýeler üçin täze gadagynçylyk girdiler. Mundan beýlek sürüjilere öz awtologlaryna dürli reňkdäki diskleri oturtmaga ruhsat berilmedi. Bu barada Kronika Türkmenistan neşiri öz ýurt içinden habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Neşiriň 21 martda beren maglumatyna görä, indi Aşgabatly awtolog eýeleri diňe kümüşdöw reňkli diskleri ulanyp bilerler. Hatda ak ýa-da garamtyl çal diskler hem ulanyp bilinmedi. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri başga reňkdäki diskleri bolan awtologlary saklap, sürüjilerden ulogyň gurotly katyny alýarlar we olary tehnik gödäwçilikden geçmäge iýerýärler. Sürüji ulogyň disklerini reňkletýänçä ýa-da başga diskleri oturtýança onuň dokumentleri ýzyna berilmeýär diýilip neşiriň habarynda aýdylýar. Şeýle-de habarda bu gadagynçylyk sebäpli awtologlar üçin tehnik hyzmatlary hödürleýän nokatlarda eýýäm uzyn nowatlaryň dörändigi hem bellenilýär. Aýdylmagyna görä Toyota, Lexus, Mercedes markalarynyň soňky ýyllarda, ýagny 2017-2019 ýyllarda öndürilen awtologlarynyň köpüsi zawoddan çykarylanda eýýäm gara reňkli diskler bilen müştere hödürlenýär. Bu awtosalonlardan satyn alynan täze uloglaryň hem täze talaba gawat gelmeýändigini aňladýar. Häzir iň gowsy hususy awtologyň düýpden bolmazlygy diýip neşir paýtagtyň ýaşaýjylarynyň biriniň sözlerini çytyrlaýar. Aşgabatly awtolog eýelerinden edilýän bu täze talaby Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy hem tasdiklaýar. Ýöne Adatlyk radiosuna bu barada jikmejik maglumat almak häzirlikçe başartmady. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri ilatyň hususy awtologlar bilen bagly ýygyderli çäklendirmeler we gadagynçylyklary girdiýär. Olaryň arasynda hususy eýçilikdäki uloglaryň diňe ak, çal ýa-da açyk reňklerde bolmalydygy, ýyl içinde owadan nomerler diýilip atlandyrylýan öňü 77lik bilen başlanýan awtolog belgileriniň döwlet tarapyndan ýygnalyp alynmagy, könüleşen uloglaryň duralgylarda goýulmagyna gadagynçylyk girdilme ýaly çäklendirmeler bar. Fevral aýynyň ortalaryndan başlap Aşgabatyň häkimetleri gara we garamtyl reňkdäki uloglary saklamak çäreleriniň depginini gaýtadan güýçlendirdiler. 20 fevralda Adatlygyň paýtagtdaky habarçysy polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleriniň garamtyl reňkli ulog eýeleriniň sürüjilik şahadatnamalaryny ellerinden alýandygyny we tä uloglar ak reňke boýadylýança olaryň ýzyna berilmeýändigini habar berdi. Galybersede geçen aýdan başlap Aşgabatyň häkimetleri denan sürüjileriň ulog hereketini çäklendirmek çärelerini hem gaýtadan güýçlendirdiler. Ýöne Adatlygyň habarçylary bu çäklendirmelerde sürüji denanlaryň aly tutulýandygyny aýtdylar. Aşgabatyň köçelerinde denan sürüjilerin sürüjilik şahadatnamalary ellerinden alynýan mahaly hökümete degişli idara kärhanalarda işleýän aýal gyzlaryň ulog sürmegine çäklendirme girdilmeýär. Olar özleriniň işleýän ýerinden berilen guwanamany görkezse, polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri olary goýberýärler diýip habarçy 18 martda gürrüň beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýokarda gürrüň edilýän çäklendirmeler we gadagynçylyklar barada resmi taýdan çykyş etmeýärler. Bu barada döwlet medeniýetinde hem ne mesele gozalýar, ne de awtolog eýeleriniň ýüzüňiz bolýan kynçylyklary barada gürrüň edilýär.